Dostlar pul getirýän bizneslerden ýene-de biri amatly ýagdaýda biznese başlaýyn diýseňiz şular ýaly 5-6 sany işgäre gerek ýok. Bir sanjyk ýanyňyzda posobnik tutsaňyz özüňiz arkaýyn beton işini kesip alyp bilýäňizler. Etraplarda bolsun, welaýatlarda bolsun tapawudy ýok dostlar. 5 adamyň edýän işini edýär. Şu görýän makinaňyz görşüňiz ýaly gumda-da ýöreýär, çagylda-da ýöreýär, tapawudy ýok. Inşaat ýerlerinde, stroýka bolýan ýerlerde arkaýyn ýöreýär. Gum alyp bilýäňiz, içini dolduryp bilýäňiz, eltip döküp bilýäňiz, beton garyp bilýäňiz, şular ýaly. Hemme zadam siziň kontrolyňyz altynda dostlar. Indi görşüňiz ýaly özüniň işledip görkezip durus. Munuň 150 litrligi bar we 300 litrligi bar. We mundan başga-da remork görnüşleri hem bar dostlar. Edil e, beýleki maşynlaryň üstüne çäge ýüklenýär. Hazır bahasy aýdy geçjek. Bu 150 e, litrligi 3486 dollar. 500 dollar ýol pulsy bar. 4250 dollar, 650 dollar hem ýol pulsy bar. E, indi görşüňiz ýaly şular ýaly görnüşler hem bar. Arkaýyn bular hem indiki wideolarymda sahrenit e, ederin we paýlaşaryn dostlar. Görşüňiz ýaly şu meň sosial medialarym, bular meň nomerim, arkaýyn habarlaşyp bilýäňizler.